Gardaş gyz ýandyrma meni Çyn ýüregimden Aşyr. söýýän seni. How, ha, ha. Başlyk nirde? Başlyk! Hawa. Garaş inim. Bärde ýok inim içinde bolaýmasa. Agam oýun edýäňmi şeýtmänem aýdyp bolýara. Aý inim sen şo başlyk soraýanyň birinjisi bolsaň adam ýaly aýyp bolar how. Saçym hüžžerenine gabat gelýäňizä. Bir düşünäýiňdä how. Inim başlyk meň el telefonymy ýa pasportym däl. Gaýtam men oň sürüjisi. Sürüjisi! Dört bogun, düşünýäňmi şoňa? Hawa, haw, hawa, hawa. Gaýrat et menden soraman şony! Meň şu wagt gaharym gelýär. Häý, bolýa-laý.